Rasulillah we ala alihi we sahbihi we men wala. Geçenki sapakda näme sopulaň näme öte geçenleriniň ähli wahdetul wujudyň la ilaha illallany nähili tefsir edendigini aldyk. Indi näme bu günki sapakda tefsir ulemaul kelami li kelimetit tawhid diýen. Näme yslam akydasyny näme felsefeleşdirenler, yslam akydasyny boş jedelli gürrüňe näme öwren Bidgaty adamlar, alymlar La ilahe illallany nädip tefsir etdiler diýýär. Gör bak. Ulemaul kelam ýekuluna la ilahe illallah. Ulemaul kelam yslam, ha, yslamy özüni ýöňkän filosoflar Eşaira şuň ýalak nemeler La ilahe illallany näme diýip açykladylar? La kadira alel ihtira'i vel halki ve tedbiri vel icadi illallah diýýär. Ýani sözüniň bir tarifini diňläňde bir şeýtany gürrüň-de bir maňzyňa batana. Şu manysyna düşünmäňizde bir owadanlyk barmy şoň jümlesinde, terkibindedir. La kadira alel ihtira vel halk ve tedbir vel icad illallah. Heý bir tagam duýup bolýarmy şunda? La ma'bude bi hakkyn illallah. Owadan söz dogry däl. La ilahe illallah. La ma'bude bi hakkyn illallah. Yani hakyky la ilahe illallah manysy näme? Ybadata hakkyl Allahdan başga näme? Ilah ýok. Emma bular näme diýýär la ilahe illallah manysy? Ýaratmaklyga, ha, halk etmeklige Allahdan başga kadyr ýok diýýär. La kadira, ýagny başarýan ýok, alal ihtira, ýaratmaklygy, wal halk, halk etmekligi, we tedbir, dolandyrmaklygy, wal ijat, we bar etmekligi illallah, Allahdan başga. Ýagny Allahdan başga ijat etmeklik, bar etmekligi, we tedbir, dolandyrmaklygy, wal halk, wal ihtira, we näme, ýaratmaklygy, döretmekligi näme, Allahdan başga başarýan ýok. Ine, la ilahe illallahyň manysy şu. Şu zatda ihtilaf etýän barmy? Ebeden şu zatda hiç kim ihtilaf edenak şunda. Müşriklaň näme tawhidinden bulaň tawhidi näme geçmedi. Indi bulaň düşündirişi näme we hada gaýru sahih. Düýbünden näme ýalňyş. La ilaha illallah manysy bu däl. Hada yuwafiku dinul müşrikin. Haçanda biz näme ýaratmaklygy Allahdan başga näme başarýan ýok diýseň, eýýäm müşriklaň dininden sen näme Düşündiren towhidiň tapawudy ýok. Fel müşrikune ýekulun la ýekdiru alel halki illallah. Müşrikler pygamberler gelmezinden öňem la ilahe illallany eşitmezinlerinden öňem näme? Halyk bir Alla diýýärdiler. Şunuň halk etmekligi Alladan başga hiç kim başaranak diýýärdiler. La yuhyi illallah, bir direldip bilýän Alla, la yumitu illallah, bir jan alybilýän bir Alla, la ýerzuku illallah, ryzk beribilýän bir Alla. Buny müşrikler pygamber görmezinden öňem diýýärler. Emma bu wagtky näme? Yslama özüni ýöňkän bolýan ulamalar näme? Ulamasumaklar Din görüp, pygamberiň hadyslaryny, Rasulallaň hadyslaryny görübem näme, müşriklaň dininden artyk bize din näme berip bilmediler. Şoň üçinem şu wagt musulmanlaň haly müşriklaňkydan hem pes. Näme üçin? Bize din diýlip berilýän zat ýasama din. Şu wagt köpçülikleýin musulmanlaň din diýip ýörüp tutup ýören dini toslama din. Bir topar adamlar tarapyndan, yslam duşmanlary tarapyndan näme Toslama din. Şirki towhid diýip berdiler. Dogry dälmi? Ýasama kanundan, Allaň kanunyndan gowy diýip berdiler. Iň gözel görelde boljak Rasulallaň ýerine kimi berdiler? Lelini, Stalini berdiler. We näme? Sünnetiň ýerine-de bidgaty berdiler. Gowy alymlaň näme? Diri gezenine näme? Agzyny ýumdular. Agzyny ýummadygynam näme? Öldürdiler. Ýerine-de kim Teňlitany daýalyp bir topar näme müşrik, bidgatçy näme ahunlary alym edip berdiler. Onnoň nirden seň diniň şu wagtky hal-ýagdaýyň müşrigiňkiden tapawutly bolsun. Wa hada tawhidur rububiyye. Ýani bu manyda ters manyda däl. Bu zatlaram Allah Tagala edibilýär. Allahdan gaýry näme edibilýäni ýok. Ýöne bu Pygamberleň çagyran towhidi däl. Düşündiňmi? Bu rububiýe diýilýär. Buňa towhid-ur rububiýe. Buny Allatagalanyň Rablygynda birlemek diýilýär. Bunam her bir musulman birläp başarmaly. Ýöne, alhamdulillah, bu musulmanda musulman kapyryň arasynda bu towhidde Allatagalanyň Rablygynda, ýaradanlygynda, rysk berýänliginde näme birlemeklikde. Beni Ademiň içinde, adam ogullaryň içinde ihtilaf ýok. Ihtilaf nämede düşdi? Tawhidul uluhiýede kime ybadat etmeli? Düşündiňmi? Ihtilaf şonda çykdy. Emma bular bize kime ybadat etmekligini näme öwredenoklar. Taýyp. Bu näme ähli kelamyň? Indi kimleň tefsirini alýas? Jehmiýeler, mu'tezileleň ýanynda la ilahe illallahyň manysy näme? Tefsiru la ilahe illallah indel jehmiýeti wel mu'tezile we men sara ala nehjihim we kim şolaň nehjinden, mezhebinde ýöränem bolsa. Ýani mu'tezile jehmi we şolaň mezhebinden ýöreýänleňem näme? La ilahe illallahny düşündirişi hä geljekdäki ýaly. Şaýlaňam akydasy mu'teziledir olanlar. Şaýlar bar-a, mu'tezile şolaň akydasy. Seljuklaňam akydasy mu'tezile. Indi mu'tezileleň akydasynda la ilaha illallah näme? Huwa nefýul esma'i was sifat. Allah Tagaladan atlaryny, sypatlaryny inkär etmek. Düşündiňmi? Allah Tagala näme? Gözel atlary bar, Allah Tagalaň beýik sypatlary bar. Düşündiňmi? Olar inkär etmeli diýende nähili manyda inkär etmeli? Allatagala Ar-Rahman Ar-Rahim, El-Aziz El-Gafur, düşündiňmi? Şul atlaň näme harplary üýtgeşigem bolsa manysy diňe Allatagalaň zätini aňlatýan atlar diýip düşün, biriniň beýlekiden içine aýratyn alýan sypaty bar diýip düşünmeli. Ar-Rahmanyň içinde rahmet sypaty bar. Er-Rezzak adynyň içinde ryzk bermeklik sypaty bar, dogry dälmi? El-Basir adynyň içinde görmeklik sypaty bar, Es-Semi adynda eşitmeklik sypaty bar. Biz şeý diýýäris. Emma Mu'tezile bilen Jehmileň akydasynda Allany birlejek bolsaň, Rahmanam edil Alla diýen ýaly. Alla näme? Alla näme? Alamun li zatillah. Allatagalaň zatynyň ady. Düşündiňmi? Alla näme? Allaň ady. Indi şu Alla diýilýän zadyň näme başga-da atlary bar, olam Rahman, Rahym, Er-Rezzak, El-Gafur, Et-Tewwab. Ýöne Alladan beýleki atlaryň hersiniň içinde öz alýan sypatlary bar. Emma Mu'tezile, Jehmiýe näme diýýär? Ýok. Allatagala Er-Rahman diý, ýöne Er-Rahman diýeňde şu Rahmanyň näme Alladan tapawudy ýok. Üçüne aýratyn Er-Rahmet näme Rehim, Rahim-şefagatlyk sypatyny alýar diýip düşünmedi. Mysal üçin, Biz şuňa käse we pyýala diýemizde, käsäň pyýaladan ýa pyýalaň käseden näme tapawudy bar? Hiç tapawudy ýok. Ikisem bir zada deň derejede at bolubildi. Pyýala diýemizde, näme käsäňkiden aýratyn bir sypaty ýok, ýa käse diýemizde pyýalaňkydan näme aýratyn sypaty ýok. Ikisem ýöne mujarrat bir zada içlerine biriniňkiden beýlekiden aýratyn sypat almasyzdan diňe at bolup başardy. Jehmi mu'tezilelerde Allany birlejek bolsaň la ilaha illallaň näme dürs manysyny ýerine ýetirjek bolsaň Allatagalany atsyz sypatsyz göz öňüne getir diýýär. Düşündiňmi? Allatagalany atsyz sypatsyz näme göz öňüne getir diýýär. Ýagny Rahman, Rahim, El-Aziz, El-Kawi, El-Kadir hemmesi näme Alla diýen ýalak düşünýär. El-Kadir diýende içinde güýç sypaty bar. Er-Rezzak diýende näme? Ryzk bermeklik sypaty bar diýip düşünme diýýär. Näme la näme huwa nefýul esma'i nefýul esma'i we we sifat diýýär. Näme la ilahe illallahyň manysy Allah Taalanyň atsyz, sypatsyz göz öňüne getirmek diýýär. Taýyp, bulary bu tefsire iteren zat näme? Ylymsyzlyklary. Düşündiňmi? Ylymsyzlyklary. Iki zadyň ady, hä? Iki zadyň ady meňzeş bolmaklygy sypata meňzeş bolmaly diýip düşündiler. Öz akydalaryny düşündiňmi? Iki zadyň näme? Ady şärik, iki zat näme? Atda şärik bolmaklygy hakykatda-da näme? Meňzeşligi näme? Iterýär diýibem näme? Allah Tagalany atdan, sypatdan iterdiler. Mysal üçin, Näme diýýäs? Adamyň aýagy diýýäs. Dogry dälmi? We düýäň aýagy diýýäs. We maşynyň aýagy diýýäs. Üçüsem aýak adyna diňe aýak sözüne şärik boldular dälmi? Üçüsini adamyň aýagyna aýak diýýäs, düýäň aýagyna aýak diýýäs, garynjaň aýagyna aýak diýýäs. We näme? Krowadyň aýagyna-da aýak diýýäs. Hemmesine näme aýak adyna şärik boldy. Ýöne hakykatlar bir boldumy? Ýok, adamyň aýagy diýemizde, adamyň aýagyny adamyň özüne mynasyp derejede göz öňümize getirýäs. Düýäň aýagy diýemizde, düýäň aýagy näme, aýak diýilýänem bolsa özüne mynasyp derejede aýak göz öňüne getirýäs. Edil şoň ýaly, garynjaň aýagyna aýak diýýänem bolsa, garynjaň özüne mynasyp derejesine näme, Aýak göze getir. We şo sanyda näme? Krowadyň aýagy diýemizde krowadyň özüne mynasyp derejede aýak göz öňüne getirýär. Edil şoň ýaly Allaňam eli bar diýemizde Allaň özüne mynasyp derejede hiç bir mahlukadyňka näme meňzänak diýen näme el göz öňüne getirýär. Emma mu'tezile jehmiler näme üçin Lä ilähe illallaň dürs manysyny näme, kalbyňda näme, bedeňde amala aşyrjak bolsaň, Allanyň atly sypatyny göz öňüňe getir diýdiler. Allaň atlary sypatlary gelende näme, ýaňky zady göz öňüne getiribilmediler. Ýagny atda bir bolmaklyk, waspda näme, suratynda, şeklinde-de näme, bir bolmaklygy iterenak diýen zady kabul edibilmediler. Näme üçin? Diýseň olar dinini Kuran hadysdan almadylar. Dinini kimden aldylar? Filosoflardan aldylar. Aslynda jehmiler, aslynda mu'tezileler, eşaireler dörände gowy niýet bilen dörediler. Ýöne gowy niýet bilen dörese, näme olaň ýalňyşlygyny näme ýuwubilenok. Gowy niýet näme seň niýetiňi näme seň bet amalyňy ýuwanok. Sen gowy niýete näme gowy amal bilen barmaly. Bir döwür näme Yslamy gylyç bilen ýeňibilmejeklerine kapyrlar göz ýetirensoňlar näme etdiler? Öz gadymy grekleň we gadymy parslaň we gadymy hindileň filosofiýasyny yslama salyp näme akydasyny bulaşdyrmaly, şeýdip musulmanlary akydadan, towhidden näme aýyrsak biz ýeňibileris diýip näme yslama filosofiýa kitaplaryny terjime edip näme yslama felsefe goşup başladylar. Ondan bular näme mu'tezileler, eşailer hem özleriçe hem yslamy goramak üçin Bulaň garşysyna çykdylar, bulaň garşysyna çykanlarynda Galallah, galar Rasul diýip ellerine Kur'an bilen hadys almadylar dani. Gel şulaň kitaplaryny okap, öz kitaplaryndan bular ýalňyşdyrylyň diýdiler. Şeýdibem näme on ýyl, 20 ýyl, 30 ýyl diňe felsefe kitabyna ýatdylar. Soň netije çykanlarynda nädip özleri gadymy grekleň, gadymy hindileň näme filosofiýasyndan täsirlenenlerini bilmän galdylar. Şeýdip bu nesil galdy, ikinji nesilem näme? Edil şo filosoflaň islän zadyny musulmanlaň öz çagasy etdi. Düşündiňmi? Şeýdibem musulmanlaň doly akydasyny bulaşdyrdylar. Şoň üçin biz elmydama näme, bir zat, bir gowulygy öwretjek bolsagam, diniň gowy diýen zadyny we diniň näme öwreden ýoly bilen ýetirmeli. Garyba kömek etmeklik gowy zatmy, erbet zat? Gowy zat, ýöne baýdan ogurlap bermeli däl. Gowynam gowy ýoldan eltmeli. Edil şoňňalak näme, erbetden gaýtarjak bolsaňam diniň erbet diýen zadyny diniň öwreden ýoluna görä gaýtarmaly. Düşündiňmi? Diniň erbet diýen zadyny diniň öwreden ýoluna görä gaýtarmaly. Özüňçe näme gaýtarmaklyk bolanok. Näme bir adam öýlenip zyna etdi, erbetlikmi erbetlik-dä, şuny gaýtarmaly, diniň hökmünde näme öldürmeli, ýöne sen, men, ol öldürilene. Kazyýet, häkim kimiň hak-hukugy bolsa, şol öldüribilýär. Düşündiňmi? Şonuň üçin Mu'tezile, Eşairler ýalňyşdylar. Näme üçin? Erbedi diniň gaýtaryşyna görä gaýtarman, näme, öz akyllaryna görä gaýtarjak boldular. Şeýdibem adamyň akly diňe ejizligi kabul etýär. Bir şerigatsyz, Kuran, hadyssyz adamyň aklyna daýanmaklyk bolmaýar. Haçanda näme, olaň akydasyna daýansaň, Islemeýän ýalňyşlygyňa nädip özüň düşeniň, düşündiňmi? We aýyrjak bolýan batylyňy nädip özüň edeniňi bilmän galýaň. Mu'tezile, eşaire şeýdip näme, öz akydalaryny zaýaladylar. Niýetleri nämedi? Akydany goramakdy. Ýöne akydany zaýaladylar. Li'enne men esmete, näme üçin indi at sypaty inkär etmeklik la ilahe illallah dogry düşünmeklik diýdiler. Sebäp diýseň bulaň şübhesi näme? Li'enne men esbetel esma'a we syfate indehum yekunu müşriken. Diýseň olarda kim Allatagala at Allatagalany atly sypatly näme göz öňüne getirse o müşrik bolýar olaň düşünjesinde. Näme üçin diýseň Allatagala özünden habar berýär, Men Rahman, men Rahym, mende rahmet sypaty bar diýýär. Mende geçirimlik, toba etmeklik sypaty bar diýýär. Meň elim bar diýýär Allatagala. Indi senem Allatagalaň eli bar diýip göz öňüne getirseň, ýagny eli bar diýip ygtykad etseň, eýýäm sen eli bar adama Allany meňzetdiň. Eýýäm Halygy mahluga meňzemekligiň özi meňzetmekligem näme? Müşrikçilik. Şeýdibem kim Allatagalaň ady sypaty bar diýip göz öňüne getirse näme? Şol adam müşrik bolýar diýdiler. Wet-tawhid indehum, jemläp aýdanyňda tawhid olarda näme? Nefýül esma'i wes-sifat. Allah Tagalany atsyz, sypatsyz näme? Göz öňüne getirmek. Şonuň üçin ulamalar bize bir kaida öwretýärler. Mu'tezile, eşaire, jehmiýeler edip gol kekirdeginden tutýan. Şu kaidany özleşdirseň, şular seň ýanyňda gürläbilmeýär. Indi bu näme? Gysgaça bize akydasyny berdi. Ýöne eşaire, mu'tezile, jehmiýeler Allaň hemme adyny sypadyny inkär etýälermi ýa-da käbirlerini? Ýani köpüsini inkär etýärler, hemmesini däl. Znaçit, indi olaň ýanynda näme, Allatagalaň näme, Allatagala haýat sypatyny, dirilik sypaty bar diýýärler. Düşündiňmi? Aslynda beýleki sypatlaryny inkär etdiler. Allatagaladan görmeklik sypatyny, Allatagaladan eşitmeklik sypatyny, Allatagaladan el sypatyny inkär etdiler. Näme üçin? Şu sypatlary bersek, Näme inkär etmezinden öň inkär etdiler. Allah näme? Eşidene Allah Tagala eşitmeklik sypatyny, görmeklik sypatyny, namys etmeklik sypatyny, gaharlanmak sypatyny, söýmek sypatyny, ar almak sypatyny näme inkär etdiler. Näme üçin? Şu sypatlardan adam sypatlanyp bilýän bilenak diýdiler. Sypatlanyp bilýärmi adam şu sypatlardan? Indi senem adamlaň sypatlanyp bilýän sypatyny Allada bar diýip pikir etseň, sen müşrik diýdiler. Halygy mahluga meňzeýäň diýdiler. Indi bolýar diýýär. Mesele gutardy. Sen Allaň öli saýýaňmy, diri saýýaň diýdi. Ulamalar bize şu kaidany öwretýärler. Düşündiňmi? Sen atsyz, sypatsyz göz öňüne getirýän Allaňy öli saýýaňmy, diri saýýaň diýip sorady. Şeksiz, şübhesiz, öli diý, öli saýýas diýseler, eýýäm olar mulhid, aslan dinsiz, hudaýsyz olar, öldürmeli olary, käfir. Düşündiňmi? Ýok, olar näme biz Allany öli saýýas diýmeýärler. Olar ýok, biz Allany diri saýýas diýýärler. Boldy, dur şu taýda diýýär. Düz durup näme diýýär? Şu Allatagalada dirilik sypat adamda barmy? Ýok. Sen ölümi diri diýýäs. Diri diýýär. Eýýäm Allada bar diýen dirilik sypatyň eýýäm sende bar ekeni. Indi seň başdaky kaýdaňa gaýtjak bolsak näme? Adama düşübilýän, mahluga düşübilýän sypaty Halykda-da bar diýmekligiň özi müşrikçilik diýdiň. Indi sen özüň ejiz mahluga özüňde bar bolan.